Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu öpleşimde sizin bilen geçen ýylyň 27 aprelinde bolan Lebap vilayet we Mar vilayatynyň bolup geçen tragediýany ýatlap geçesim gelýär. Sizin bilşiňiz ýaly 2020-nji ýylyň 27 aprelinde Türkmenbat şäherinde we onuň daşdöwründe ýel turup, ýanky todoňlary galdyryp, bulut edip, ondan soňra bir tupan turup, ýanky jaryň üçüňdäki binalaryň diwarlaryny ýykdy. Mundan başga agaçlary, elektrik stolbalary hemmetini ýykyp, ýanky betbaçylyk boldy. Lebap vilayatynda we onuň daşynak oglaryna. Mar vilayatynda da degdi, Mar vilayatynyň gyrasynda da deg geçdi. Şo sebäpli bir topar adam gitti, ýok boldy, ýa-da helak boldylar. Banisalar dolup, ýanky dolu möçberde ýiten adamyň sany häzirim belli däl. Takminan 30 adamdan 300 adama çelli adamlar gitti. Şonu bizim hökümetimiz, ýanky Türkmenistanyň ýerine ýetiriji hökümeti tasdiklamady. Ofisial tarapdan hiç ýerde resmi taýdan aýtmady. Şo günlerde Türkmenistan'da Raşid Meredowyň, Daşy işler ministriň bolan Raşid Meredowyň we Berdimuhammedowyň duşlary Watan programasyna berilýärdi. Hiç ýyl habar bolmady. Ine şu betbakçylyklar ýanky hiç ýerde aýdylmady, ne resmi taýdan hökümetde, ne de başga Türkmenistanyň daşaryna bolan metbuatda aýdylmady. Şu aýdylmadyk sebäpli Lebapdaky bolan tragediýa intim bolup geçdi. Şol ýerde, şo wagtyň özünde bir gün geçen soň Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow Awganistana humanitar kömegini etdi. Mundan başga da ol Astrahan şäherine, ýanky Rossiýanyň Astrahan şäherine humanitar kömegi berdi. Şo ýerde koronawirusyň erkenç ýagdaýy sebäpli. Şo wagtdan Türkmenistandaky ýaşaýan ýaşaýjylar Lebap vilayet we Mar vilayatyna kösenip, ýanky jaýsyz, suwsuz galan adamlara hiç kömek edilmedi. Bizim ýaşaýjylarymyz Lebap vilayatynyň we Mar vilayatynyň adamlary betbaşylygyň garşysyna öldürip aldylar. Ine şu ýaly Türkmenistanyň siýasaty adama kömek däl, adama garşy. Men şunu düşünemok. Näçipdir Türkmenistanda betbaçylyk bolanda, ýa Lebap tragediýasy, ýa-da bölüminiň ýanky skladlar partlap ýarlanda, ýa-da Balkanda ýanky ýer titreme bolanda, suw alanda hiç zat aýdylanok. Näçip? Biz Amerika döwletinden görýäs, biz Ýewropa döwletlerinden görýäs. Şo ýerde bir betbaçylyk bolsa, birinji bilen aýdylýar, ol bir ýurduň kimdigini ýa-da ýurduň gowşakdygyny görkezýär. Ol ýurtda metbuatyň arasy we açykdygyny görkezýär. Men düşünemok şu näçip şu zatlary aýdylanok, ýa-da şul betbaçylyk kömek berilmän soň şo aýdylanok, ýa-da şu Türkmenistan boýunça hiç negativ informasiýa ýetmesin ýerine diýip, ýanky ýerlere ýetmesin diýip aýdylýar. Sebäbi bu sowietik tehnologiýa. Muny Ýoluş Hramow alyp barýar. Türkmenistanyň gimleri, faşistik Germaniýadaky gimler, ýanky propaganda jogap berýän, Türkmenistanyň içinde propaganda jogap berýän Hramow ine şu işleri alyp barýar. Ine bir günä, ýanky adam günäsini gözländi, şu işte ine şu Hramow şol. Şoň üçin Hramow türkmen halkynyň duşmany. Biz haçanla, ýanky şu Berdimuhammedowy parahat ýolda aýranmazda biz Hramow'y dünýäniň niýetine de gaç gitse, köbükden çykaryp şunu getirse, Türkmen halkynyň öňüne jeratyny berer. Ine şu ýazatda Türkmenistanda aýdylman, Türkmenistanda bolan betbaçylyklar aýdylman soň, halka kömek bolman soň bolup geçýär. Ine bu bolsa, ýani Hramowyň alyp barýan ideologiýa we propagandasy. Hormatly vatandaşlar, men size aýdyn, ine Amerika döwletinde ýa-ni ýakynda ak çaýyň öňüne adamlar zabastovka edip, içine giýirjek bolup, o ýerde 4-5 tane atılıp, ýani öldürilýär.
Amerikan metbuat serişleri hemmede aýtdy şonu. Ol bir durmuş, ol bir real durmuş, gidip duran durmuş, onu beýan etmek döwletiň Amerikan ýa-da Amerikan bütün dünýäň öňüne awraý gaçdy däl. O diýmek Amerikada demokratiýaň işleýänini we metbuatyň açykdygyny görýär. Näçe Türkmenistanda şolatda bolmak. Näçe Ýewropada bir zat bolup geçdi, ine şonu hökman ılgap beýan edip, kim çalt beýan edildi, hemme kanalda beýan edip, kemçiligi ökülip, ýa-ni yerli döwletiň prezidenti şolara garap, ýa üstüne işläp şu gaýdyp gelmedi ýa-ni iş edýärler. Türkmenistanda şu zatlar görkezmese ine problema da ýok, negatiwam ýok, hiç adam ýok. Ol bir ýalanlar, ol bir himmek adama düşüpdi adam. Bir ýalanlar. Ýene bir adam men düşünemok, näçe watan programmasyna 9 ýyldan bäri diňe atlary, itleri ve onun ýa-ni Berdimuhammedowyň ölüm kakatynyň hatlaryny beýan etdiler. Näme türkmen halky ýokmy? Ya ýurt atlardan, itlerden ve Berdimuhammedowyň kakatynyň ibaratmy? Watan programmanyny senzura edýän ýene de Hramos. Şu metbuatda çykýan gazetlaryň suratlaryny, tekstlerini, Watan programmasynyň tekstini kontrol edýän ýoldaş Hramos. Siz bilýän. Siz korrupsiýa, kezzap we türkmen halkynyň düşmany. Biz sizi hökman yerin aşağılarını tapar. Siz Berdimuhammedow bilen jenaýat işini arasyňyz. Berdimuhammedowyň inni günleri has ýakynlaşdy. Tizen Berdimuhammedow ýat bolup gidýär Türkmenistanda. Şonuň üçin biz sizi Berdimuhammedow ýaly jenaýat basaçygyna oturdup size jogap berdiler. Men öňünden edýän. Türkmen watan programmalary hökman suratda Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlar, betbagçylyk ýa gowy zatlar beýan edip durmaly. Türkmen halkynyň ýagdaýyny hökman suratda beýan edip durmaly. Şonu beýan etmese, ol watan habar programmasy bolmaýar. Ol Hramos habar programmasy bolýar. Ine şoň tapagyny bilip goýun. Ya halk bu zatlary düşünemek durýan. Halk sizin adyňyzy çelip göllep ýörýär. Başga da bir aýtjak zadym şu tragediýa boýunça. Şu tragediýa bolup geçenine adamlar hökümetden kömek bolman soň surat, video edip öz dogan garnaşlaryna iý berdiler. Şolardan kömek sorap, şolardan ýa-ni şu betbagçylyga, ýa-ni maddi we hal kömeglik, hal ýa-daky ýagdaýyny düşündirip maddi kömek soramana şolar video suratlary iý berdiler. Derru emheme güçükleri, polis, şol adamlar tutsak edip, ýa-ni tapıp, gözläp, wagt ýitirip, adamlara kömek etmeýänlerine däl, tersine şolara garşy, ýa-ni ölüp duran adamlara, kösenip duran adamlara, köçede, kryşadyndan, ýa-ni suwak oturan adamları tutup, şolaryň 66 adamny getirip, ýa-ni jenaýat işine çağırjak bolup, bular gorkudyp, telefonlaryň suratlaryny, videolaryny, ýa-ni aýrýarlar. Sizin kelleňiz işlemokmy? Ýa-ni adamyň öz jaýynyň agyr ýagdaýyny, agyr ýagdaýyny öz dogan garnaşyna Türkiýe ýa Amerika ibermeni haky ýokdur diýen. Ya siz inni kanunlar, konstitusiýany bozup inni adamları iççide hatap eden de bolýar. Men Türkmenistanyň prezidentine ýüzlenýän Berdimuhammedow ýaňy komadan çykyp özüňe gelip başladyňyz. Inni ölümüň bir garatyndan gaýtdyňyz. Inni bir halka seredin, inni bir bolup geçýän zatlar seredin. Şu 27 aprelde bolup geçen betbagçylyk bizim bir topar adamlarymyzy bir günler gitdi. Bu tragediýa. Şunu baha vermeli. Siz şunu ýa-ni ýürüte bellemeli. Ortadan diýişýär din pameti, ýa-ni ýatly güni bir bellemeli. Şol biýüne ölüp geçen adamlar, çağıjyklar, karuselden çykdylar. Şolaryň maşgalatyna hormat goýup bir şowny Türkmenistanyň taryhyna, ýa-ni gelecekde hatyra güni bir bellemeli.
Egerde siz hakyky milli lider bolsaňyz, hakyky arkada bolsaňyz, näşon etmeli? Onu ýanky sizin Goebbels propagandistyňyza da düşündirmek gerekler. Olar türkmenler, siz türkmen adam, türkmençiligiňiz bar bolsa, tizen Allah sizi çağırjak bolsa, bir gowy edip bir halky bolýan, sizin bir oraya bir gutorun kezzap däldiňiz. Ne bundan başga da köp şu ýaly betbagçylykda biýkançylyklar boldy. Polis tarapyndan, MHM tarapyndan adamlary ýanky gysyp informasiýany ýaýratman, gizläp, bul bir döwletiň gizlin syry diýip, gölgüli 4 san özbek oglan Daşowaza matras, ýogurun düşük satyn alyp, Liwaga iýerjek bolsa, olar arest edip, ýanky siz döwlete garşy işleýäňiz, siz ýanky döwletiň düşmany diýip bir näme siz? Ya Türkmen näme? MHM işgärler, ya polis işgärler, Türkmen näme? Siz ölüp, sizin çağrılığınız, sizin maşgalaňyz ölüp durulmasa, başga bir kömek etse, sizin polis bolmasaňyz, başga bir şey etse, näme ederler? Bizim wara bir halk bolup ýaşaly. Sen MHM bol, sen ýanky polis bol, bir halk bolaly. Halkyň problemasy siz diýip ýaşaly. Dogry düşünin. Sizin bütün ömrüňizi ýanky halkyň düşmany bolup gezmediler, halkyň içinde gezip ýörseňiz, sadakalara baryp ýörseňiz, toýlara baryp ýörseňiz, siz adamlar sizdip ýigrinjini ýanky bildirýär. Utanmaly şol wagtlarda. Sizin watançylygyňyz ýokmy? Adamçylygyňyz ýokmy? Ya siz Hudaýyň öňünde erteki günde jogap bermejekmisiniz? Men şonu düşünýän. Bolýa Berdimuhammedow öz hususy işi şol. Ýöne siz Berdimuhammedow diýär. Ona bir kezzap adam. Näme siz şu zatlara üns berýärdi? Men hemme türkmen watandaşlaryma diýerdim. Ýa şu betbagçylykda ölüm geçenlere, olaryň dogan garyndaşlaryna bilýän bar beren sadakalar kabul bolsun, ene şu orada aýyna bar dilegleriniz, dualaryňyz kabul bolsun. Şol adamlaryň ýatan ýeri ýakty bolsun, jagan jennetde bolsun. Şu 27 aprelde bir nesip bolsa, şol bir kanun taýlanan Berdimuhammedow aýran ýagdaýynda hökümaty wagtda hatyra unyp berler. Başga da betbagçylyklarymyz bar. Onam ýanky mejlise görüp, egerde meclis kabul etse, onam hatyra unyp berler. Höküman suratda. Sebäbi bizim her graždanymyz, Türkmenistan'da her watandaşymyz bize gaty gymmatly. Bir TV baýlykdan gymmatçy. Seýdin Fransada TV baýlyk ýok. Ýöne her adamy gymmatdyr döwlede. Her adam üçin samolyot uğratmaly bolsa uğradýar. Her adam üçin Afrikada ölse samolyot uğradyp beýerde prezident garşalýar. Bizde näme? Adam öljek bolsa pasportla bilen, ýa-ni içhana bilen, konsulta gaçyp telefon almaly. Türkmenistan prezident habaram ýok. Öz borjyny ýetirmän, ýa-ni halka kömek etmän, cesedini ýetirden o. Ol halka kömeklerle ters işleýär. Halka garşy. Şu halka näme? Kaýl ýanky näme? Halka kömek bolsa, şonu ters edýär. Onu diýmek Berdimuhammedow halkyň düşmany. Onu diýmek ol bize garşy söwüş atmaly. Onu diýmek bizim şoňa garşy söwüş atmaly. Söwüş atmaly. Başgaça ýol ýok. Eger dirimiz halamasa, ölümimizi halamasa, hormat koymasa, onu biz näme? Düşmanmymy? Düşmana da ölüsine hormat koýulýar. Ýanky haçanda söwüş bolanma, beýlik tarapy ölen adamlar almana ruhsat berilýär. Söwüşiň bir şert şeýle. Sizde söwüşiň şertleri hem ýok. Siz bir kanun bispredельщик bandit. Ine şo neden soň hiç sizin bir ýanky ortaň diýýän gentleman bir gylyk kıyafetiniz ýok. Hemme gylyk kıyafetiniz namart. Diňe namartda urýar. Şonuň üçin bir Türkmen halky bir höküman suratda diktaturany aýryp demokratiýa geçmeli. Sebäbi biz günden közenip mundan beter boluruz. Öňkü gelecek gatagır. İkişler polu prava boldy. İkişlerden ýa-ni kasyl
30, 40, 50, 60% pes bolar. Ente gurur, günün ýagdaýyna, ýa-da ýagşylaryň ýagdaýyna suwlar yerlik derejede üçin edilen onan gurur. Şoň üçin bizim güýrümiz agyr, başymyz agyr. Diýmek, hiç döwletler bize kömek etmese, diktator döwlete kömek edilmeýär. Biz öz başymyzy özümiz çaramasak, Türkmenistanyň prezidenti hakykatan bize kömek edilmeýär. Häzir 20-nji maýda bular 140 ýylyny gelecek bolýarlar Aşgabatyň. Şo ýerde bir kısan ýaşulygyny gyýyrdyp, ine şunu paça etjek bolýarlar. Biz şoň öňüni almaly. Şo bolmaz ýaly, biz şoň halkyň kimdigini görkezmeli, şu gorkar ýaly. Niýazowne paça bolmakdan gorkdy halkdan, halk galar diýip. Ýöne bu binamyz gerek bolsa konstitusiýadan dipläp ýör, gerek bolsa ýa-ni başga bir wezipeden ogrulap alypdy, halk maslahatyny ýollaşdy. Hemme zat edip ýör. Şonuň üçin biz görkezmeli. Türkmenistanyň içinde hakyky hojaýyn kimdigini, türkmen halky. Ol konstitusiýada belli we ol hakykatda bolmaly şeýle. Men Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymyza ýülenýär. Siz her kim, her ýanyňyzdaky dostlaryňyz bilen, garyndaşlaryňyz bilen, sizi gowlayan adamlar bilen, ynanýan adamlar bilen gürleşip Türkmenistanyň ýagdaýlaryny düşündirip durun. Biz sizi demir diýwaryň arkasyna gizledik. Türkmenistanyň prezidenti birinji Saparov Türki, ikinji şu Berdimuhammedow. Biz şu diýwary ýykmaly. Biz hakykaty hemmeleri ýaýratmaly Türkmenistanyň içindäki adamlar. Türkmenistanyň daşynda ýa içinde bolup geçýän zatlardan habarlar hem ýok. Şonuň üçin biz informasiýon söwüş alyp barmaly başda. Biz fizik söwüşde ýeňilmez egerde informasiýon söwüşi geçmeli. Her kim birek bilen gürleşmeli. Döwletde näme bolup geçýär? Näme şuraya zat bolup geçýär? Näme Berdimuhammedow kanunlary bozýar? Näme biz kanunlar bolanlar bizi jinayet edip, ýa-ni türmäge basýarlar? Näme bu agyr jinayetli kanunlar bolanlar, agyr jinayetçilik işini edenler muny ýa-ni türmäge basmaklar. Näme sebäpden? Han demlik. Näme Berdimuhammedow öz halkyna garşy güýçli söwüş alyp barýar. Muň propaganda maşynyny ýollaşdy Hramow, muň ýa-ni emgime güjükleri, polisi ulanyp, harby ulanyp, gen prokuraturany ulanyp, ýa-ni kadetler ulanyp halky gyryp ýör. Näme sebäpli? Näme sebäpli? Berdimuhammedow ykdysadyt dolandyryp bilmän Türkmenistan tupygy batyryp, mundan meter batyryp gidip otýar. Näme? Daýhanlaryň günäsi barmy? Ýa-da näme? Türkmen halkynyň günäsi barmy şonda? Bizim günämiz, biz imsym otýar. Başa günä eden ýok. Şonuň üçin biz birinji bilen öz günämizi aýyrmaly. Biz birinji bilen öz konstitusiýon haklaryny almaly, bizim borjumyz o. Ve şo borçlary polisden, emhemeden talap etmeli. Dün wagtda Nowatda duran aýal maşgala polise süýüp, başo Berdimuhammedow boýunça pikir edýän zatlaryny gün aýtdylar. Polisler gaçyp gitdiler. Ine şu zatlar gününden köpelşär. Sebäbi hakyky halkyň ýagdaýy gününden saatlar çap edilýär. Berdimuhammedow Türkmenistany dolandyryp bilen ok. Dün 5 min çykyş edip gürleýän zadyny bilmän soň ony ýa-ni aýdýan zadyny görkezmän gizlediler, ýene ýatýar. Bu fizik taýdan hiç bir ukyby ýok şu adamyň. Şonuň üçin beýik türkmen halky biz näçe çal ýagdaýda şu adamy çalyşyp, şu gurulun bir adamlar diktator sistemany çalyşsa, şonça biz baxtly ýaşap biler. Birleşip başlan, birek-birimiz golan, agdyr bolup bilmez, ýöne şu problemada agdyr ýürek biler. Agdyr bol. Ine bizim bir problemamyz şu Berdimuhammedow. Şunu siz agdyr birleşip şunu ýeňmek üçin. Sebäbi şu adam Türkmen halkyna garşy söwüş alyp barýar. Indi men başga da bir aýtjak sözüm bar. Dolar meselesinde. Türkmenistanyň daşyndaky adamlar. Siz Türkmenistana şu bizim çıkış videolarını, listovkalar, hemmetini, imo, WhatsApp, Telegram, Facebook, Instagram, TikTok, hemme şu değişik olsa, telekommunikasyonlu usul uğur olsa iyi verin.
Türkmenistan'ı biz şu demirden kurulan divarı yarıp geçmeli. Eğer yarıp geçsek onu Türkmen halkı kalar. Yine şol esasy şunkune iş oldu. Her kim öz küçük yardım etmeli. İçinde daşınma. Başka da eğer de doğulur meselesinde sizden haş var. Siz şunu yani pes edilip, müçverin pes edilip şunu minimum iyi verseniz biz katı çal yani yemiş var. Ne yapacak ben size düşünürüm. İktisadi Türkmenistan'da yattı, yıkıldı. Türkmenistan'ın prezidenti halkı saklaman geliyor. Şu halkı iş, zahmet migrantlar saklap geliyor. Yine şular yani öz geçiyen pullarını pedirse onu demek Türkmenistan'ın iktisadi adayı, sosyal adayı halk güçleniyor. Halk muçudaman öz aşıkayetlerine. Yine biz şunu yani süyündürmeyen katı gıyıska vaxtlar getirip şunu yani çözüp tuturmalı. Eğer de siz geçirip dursanız yine biz şunu süyündürüp yıllara gider. Şunun için gıyıska vaxtlık müçverde siz şunu durun. Ben size xahiş edeyim. Näçe minimum iyi verip bilseniz, minimum iyi verin, şu pulu kaptalda yığınak koyun, erteki günde yine de uğradık bilirsiniz. Haçanla yani ýagdaýlar düzelse. Ya da haçanla Türkmenistan'ın hükümeti çalışanlar yani demokrasiya geçirmede sizin startup pulunuz var. Şunun için dolar meselesine bir durun gayrat edin. Inni pasport ýagdaýy. Pasport ýagdaýy usullar köp. Hatlar var. Her adam öz vize çıkışını edip Türkmenistan'ın ilçihanatına, Türkmenistan'ın konsoluk kulluğuna, Daşary işler ministrliğine, Türkiye'nin Daşary işler ministrliğine, Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliğine, Türkmenistan'ın prezidentine, Türkiye'nin prezidentine ofitsialna ýüzlençet bilýär. Şu videonu yapın da bize iyi verin, biz şunu hemme gurumalara iyi verirse bizim öz kanalımıza koyuyoruz. Yine şuraya her adam ýüzlense, pasportunu görkese, men şuraya yani bardım şunu etçek ol. Men yani kaçmak nimetinde boljakken men bir kanun Türkiye'de ya Amerika'da ya başka yerde bir kanun ýagdaýda gezjekken men kaçak değil. Men kanunu çiğleyen adam. Yine men hemme öz yani возможностьmy ettim şunu almak için, kanun esasında çalışmak için. Şu bolmadı. Yine şunun için size ýüzlenýän, ofitsialny ýüzlenýän maňa çözüklerin men telefon nomerym şu diýip goýun şunu. Bu video ýüzleniş. Munun güýji gatyldyr. Her adam ýüzlense onu şular jemler biz ýokary komissara ONU we Ýewropa parlamenta, Amerikan Akçanyň parlamentina, Amerikan prezidentine, bir topal prezidentlere ve beýleki adam hukugyny goraýan gurumlara iýerer. Ine bu dokazatsia, bu suwtnama. Edin şonu. Başka da pasportlar boyunca şu Türkmenistan'ın ilçihanatynyň ya da konsultatynyň öňüne barıp özüňiz zynjyr bilen beton ýaly bekleýän. Birinji gün aýdym, ýa karantin gutoransam. Menin pasportum düzeltmese gaýtjak. Gelen polisiýada aýdym. Ýoldaş polismen men şu ýere gelip gatnap ýaladym, aýlap, maňa pasport çalışan oklar, men gaçak bolasym gerek, maňa kömek edin. Meni kämilleşdirin ýuridik taýdan. Ya siz maňa hat berin ya da ine boşur pasolsa maňa hat bersin diýip, ýa-ni aýdyn et şularçany eden wagtyň aýdyn biz video yapyp bütün dünýäniň mass mediasyna iýereli sebäbi şuraya eden adam ýok. Biz şunu görkezler, hemme mediada uçup gider. Berdimuhamedowyň kimdigini biz görkezler. Şonuň üçin inni ýollar boýunça haçan çykmaly garaşmaň. Karantin gutoran soň birinji günden bir adam, iki adam, 5 adam, 10 adam, 20 adam, 100 adam, 200 adam merträňiz öňe çykyn. Özüňiz beton ýaly goýuňda ine video ýapyp bileýär. Biz beýleki adamlary size boşa tökümüne iýerýär, aktivistler hem iýerýär. Biz bütün mass mediada habardar ine Türkmenistanyň prezidenti öz vatandaşlaryny içine salanyp, päser berýär. Türkmen vatandaşlary Türkmen pasportly, ne pasportları var, ne de bular kanun esasında öz hukuklaryny gorap, kanun esasında yani öz haklaryny berja edip bilýärler diýip aýdar. Ol bir rezonans bolar. O rezonans hökümet suratda prezidentiniň kelletine
ulu dubinka bilen berler. Sizi ılgap pasportlaryny döder ve ılgap ýollar açar. Men öňüm diýädim, bu sizin dubinkaňyz. Bu Berdimuhammedowyň size garşy dubinkasy däl. Haçanda siz imsim otursaňyz, onda ol Berdimuhammedowyň dubinkasy bolýar. Ýöne haçanda siz öňe çyksaňyz, ol Berdimuhammedowa garşy dubinka bolýar. Mümkin şul Berdimuhammedowy işinden aýrar. Yani şu maksatını etmeli. Onun için size liderlere merakka, onun için hiç merakka. İstenilen adam öz hakkı için, öz bahtı için öne çıkmalı. Sizin motiviniz çağrını olacak, en atamı olacak. Bolli, ölüm yağladım, öğü kaçacak. Siz protestim etmeyen, plakatam alman, değil mi oturun beton yani. Daşımlak aktivistler öğü protestler ham eder. Sizi hem de dünyada ürközer, sizin kanun bozan yeriniz ya Türkmenistan prezidentine karşı giden yeriniz yok. Şunun için kanun boyunca sizi içine alsa da hiç il cinayeti işe çağırtmıyor. Sebebi siz bir maksat bilen çıktınız, öýe gaýtmak maksadı. Ine şunun için bu vatana karşı ya da prezidente karşı aksiýa däl. Bu öýe gaýtmak aksiýasy. Eger prezident Berdimuhammedow prezident bolmadyk bolsa, siz ýa-da Ahmet migrant bolan bolsa, olum çıkıp ederdi şunu. Sebebi sizin çağrıladyşyklaryňyz köçe sebepçilige garaşýar. Sizin en atalaryňyz günde akşam sizi ýatlap köçe çykyp otyr. Öýe barmaly indi boldy. Indi ýene bir zat aýtjak bolýan, ine bizim bir aktivistimiz bar. Onuň ady Serawul Ýanbaýew. Şol aýal maşgala özi pensiýa ýaşyna baran ýykylyp işde aýagyny döwdi. Şol aýagyna $5.000 köpräk pul berip operasiýa etmeli. Eýýän bir gede kömek edildi, ýöne ol pul ýeterlik bolmady. Men sizin hemmäňizi şu ýaly mehirlik ädimiňizi etmäňize çagyrýan. Kyn bolmasa kimde kim $1, $5, $10 näçe kömek edilse, şu aýalmaşyla kömek edin. Şu bizim aktivistimiz, şu ýaşynda bizim hereketlerimiz gollap, hemme aktivistler, hemme liderler gollap, bizim watanymyz üçin, bagtly durmuşa eltmek üçin görüşüp gelýän aýalmaşylar. Gatar atsa, men Türkiýe baramda da duşdum şu aýalmaşylar bilen. Gatar atsa, gatyk bu adam. Şu ýaly adamlar bize näçe köp bolsa, şonça da diktatura gelirler. Bular diňe öz haklary däller, bizim haklarymyz borar. Şonuň üçin şu misalda men size ýene bir zat diýjek bolýan, seridim. Siz şunu işlep dursun. Sagdyn. Bedeniňiz gowy. Ýöne bu bedenler ertirki ýöne ýerden elimiz başlar. Aýaňyz bir ýöremäni bir ýaky çoluşup ýykylyp bilersiň. Aýaňyzy eliniňe döwüp ýa-da maşyna başlanýar. Ýa-da iş ýerinizde ýaky travmat bilersiň. Ine şo sebäpli siz hem banisa düşüp bilýän. Sizin ne medisin strahowkanyz bar. Ne sizin kagydaňyz bar. Hemme zady öz ýüňizden tölemeli bolsun. Şonuň üçin näçe çalt pasportlary, näçe çalt ýollar açylsak, näçe çalt Berdimuhammedowy aýryp demokratiýa gurulsak, şonça çalt öýe gaýdarsaňyz we şonça çalt şu betbakçylykdan çykarlar. Siz hemmäňiz risk edip bersiňiz. Men özümem gen görýän, men öň düşünem okudum şu zatlara. Şu Ýewropaga gelip düşündüm. Arkamda strahowka bolmasa, gaty irwet ekeni. Men özüm sport ýapýan. Bir topar ýyllar bäri, 20 ýaşymdan köprek. Çağı ýa-ni durmuşum, sport durmuşum bolsam, ýeti 40 ýaş ýyly sport ýapýan. Ine menim pikirdem okudum, men bir medisina baranda strahowka gerek bolýar, anam. Şonuň üçin siz näçe sagdyn bolsaňyz, bu Allahyň işi. İslendik wagtda ýykylyp bilýän, turup bilýän, travmat bilýän, maşyn kakyp bilýän. Ýöne berse bir motor sürümde bir kakar seni. Sende günah ýok, ýöne şunu gelip bilýän. Şonuň üçin o günün öňüni almak üçin pasportlaryny düzedin. Ýa-ni strahowkalaryny düzedin. Türkiýede bolan, Amerikada bolan tapagy ýok. Arkaňyzda bir dokumentler bolsun. Ine şunun bilen men aýtjak zadymy aýdyp tutardym. Ine senin soragyňa jogap bereýin.
и народ я, да, уважаемый Махаббат, они уже 10 дней только трындят, чепуху, сидят за границей и делают, только трещат, а сами ничего не делают и не сделают. Это было 2 дней. Честно, надоело слушать, как Кашпировский. Ну, не слушайте, спите дальше. Мы вам рассказали в течение 9 дней, что в стране произошло. Что было с Бердымухамедовым и как это все произошло, хронологию. Если вам не интересно это, потому что смерть Бердымухамедова могло поменять кое-что. Если вам это не интересно, почему вы на чат пришли? Спите дальше, занимайтесь своими личными проблемами и забудьте о стране, потому что вам ни страна не нужна, вам нужен только какой-то человек, который пошел, умер, все сделал, и вы пришли на готовое место. То есть вы не то, что не патриот, но вам это не интересно. Я не знаю, что вы делаете на этом чате. Почему мои выступления смотрите? Если они интересны, не смотрите. Мы старались за 9 дней реальную картину объяснить, что происходит в Туркмении. Вы ждете, умер он или не умер. Вы поймите, человеческое состояние, его вот физическое состояние, бывает тяжелое, очень тяжелое, слегка больной и тот, который здоровый. Вот у него было очень тяжело, и сейчас в тяжелое перешло. Он выступил перед вами, бормоча что-то. Это было видно и по видео, и у нас со всех сторон информация. То есть все, что мы говорили, было правдой. Он не сидел там 7 дней, не отмечал похороны своего папы и так далее. Потому что в этом случае обязательно показали бы по телевидению. Его уже фотографии не начали показывать, потому что у него 3 раза сердце остановилось. Уже они как бы решили, что он уйдет. И только в последний момент с Германии, с Индии, с России приехали врачи, работали сильно на нем и смогли его вытащить. Это не значит, что он в ближайшие 10 минут не может умереть. У него очень тяжелая ситуация. Поэтому, чтобы это не говорит правительство, не говорит государство, это должен был Меджлис официально объявить, создать комиссию по оценке состояния здоровья и объявить. Он это не делает. Мы вынуждены вам сказать. Мы могли сидеть, зная эту информацию, ничего вам не говорит. Вы ждете или смерть, или чтобы он дальше продолжал. Понимаете, есть еще другое состояние. Поэтому мы вас информировали. Если вам эта информация не надо, скажите, мы даже говорить ничего не будем. Вы будете только, как вот сейчас делается в Туркмении, то, что прошло в Алибабе, в Балкане не знает, то, что в Балкане происходит, в Ахале не знает, то, что в Ахале происходит, нигде не знает. Вы знаете, что вот это то, что произошло, по хронологии мы объясняли, в Туркмении даже не знают люди. Поэтому мы информируем. Информация сегодня, мы ведем информационную борьбу. Мы информируем людей. Без информационной борьбы, без информационного обеспечения вы не можете людей поднять. Вы удивляетесь, почему люди не встают. Они встанут, люди, они не в курсе ничего. Для них Бердымухамедов как памятник живой, все происходит, все нормально, ну тяжело, экономически тяжело, везде тяжело. Мы начали объяснять, почему тяжело, что делает Бердымухамедов, что делает правительство, куда деньги уходят, как это все делается, у них глаза начали открываться. Вы предлагаете это тоже не говорить? Мы трындим, мы говорим, давайте мы не будем говорить, давайте мы тоже будем, как вы, сидеть ждать, пока Бердымухамедов сам умрет, и в этот же день не станет его сын, пока это как бы само собой не решится, а само собой никогда не решится. Давайте мы тоже, как вы, значит, пассивную позицию станем. Хотите, давайте. То, что мы сделали за последние 8 месяцев, за 30 лет не смогли сделать. Вы не оцените, потому что вы не так образованы политически, чтобы дать оценку. Поэтому лучше вам подтянуться, реально посмотреть на все элементы, все, что происходит, и дать оценку. Я думаю, проблема в этом. Партия реформ хочу... ну это... Так. Егер соруңыз болса мен жауап берейін. Сами себе противоречат. 5 дней назад вы кричали «ымы-ымы», а сейчас про состояние прям как соловей заливаете. Зачем нас информируют о том, что мы знаем? Причем тут его состояние? Идите и делайте. А что народит? Вот что делать, скажите? Мы, ДВТ, то, что сделало, ни одно движение не сделало. Мы людей информировали. Мы 14 сентября старались поднять людей. Мы дали от А до Я все элементы, все инструменты, все объяснили. Народ не встал.
Это не потому, что мы так плохо работали, нет. Мы вытащили с одной позиции народ в другую позицию. Теперь ему слово протест, выйти, сказать свои права и так далее уже не страшно. Он уже говорит. Это не подвижки. В стране, где просто ничего нельзя делать, где за одно видео тебя могут арестовать, это не подвижки. А вы считаете, как вот это вот перебороть? То есть пойти мне туда поехать и там флаг поднимать, бегать? Ну, закроют меня, ну, сделают, чтобы я пропал. И все. Кто будет выступать, кто будет говорить? Вы? До сегодняшнего дня вас нету. Вы вот еще набрались храбрости, пишете хоть. Это уже радует. Поэтому мы должны все делать. ДВТ, лидеры ДВТ, как там возможность будет, мы обязательно первыми поедем. Потому что народу надо помочь. Сегодня мы не видим еще мощное сопротивление народа. Но оно уже в мозгах есть, в головах есть. Значит, наша информационная борьба дает результаты. Вот когда действия потихонечку начнутся, мы обязательно приедем туда и возглавим процессное движение. Здравствуйте, Мурат Курбанов. Если ДВТ придет к власти, будете ли вы делать реформу? Мы идем туда, чтобы делать реформу. Это первое. Потом, ДВТ не может прийти к власти. Поймите. Власть, оно подразумевает себя не одного человека, как сейчас. Сейчас это диктатура. Власть подразумевает себя правительство. В этом правительстве, вот смотрите, давайте проиграем, как это возможно будет. И скорее всего будет. Будет временное правительство. Руководитель временного правительства не имеет права участвовать в выборах. Значит, он, если ДВТ будет временным правительством, значит, руководитель временного правительства, кто-то будет, он не имеет права участвовать на выборах. Уже ДВТ как бы попадает в рамки как другие. Мы проводим выборы. Если народ поддержит ДВТ, значит, мы попадем в Меджлис. В Меджлисе будет решаться, будет президентская страна, значит, республика, парламентская, президентско-парламентская, или же другая, иная страна. После этого решения будут объявлены выборы. Например, ДВТ против президента. За сокращение должности президента. За парламентскую республику. Если парламентская республика, смотрите. Допустим, мы набрали 20% голосов в Меджлисе. Это считается рекорд. Это значит 80% другие. И не факт, что наша кандидатура на председателя правительства, то есть парламента, да, поддержат. Могут не поддержать. Значит, к власти придет другой человек. То есть к исполнительной власти. Значит, если мы будем 20% наберем голосов в парламенте, значит, в законодательной власти тоже не будет ДВТ. Если мы придем, как вы планируете в мозгах, заберем все, тогда зачем менять эту диктатуру на эту диктатуру? Мы идем для того, чтобы провести свободные, честные выборы, всему миру показать, и тогда весь мир нам поможет. И кредиты пойдут, кредитный рейтинг возвысится Туркменистана. Мы попадем в цивилизованные демократические страны. Нам откроют и кредитную линию, и просто деньги дадут, и везде будут поддерживать. И занесут во все международные торговые организации. У нас будет очень мощное преимущество. Для этого мы должны провести свободные выборы. И в парламенте мы должны избрать правительство на координационной основе. Что это значит? Допустим, президент правительства, допустим, ДВТ выиграла. Министр иностранных дел, это с другой партии. Министр обороны с третьей партии. Министр внешней торговли с третьей. И так далее, и так далее, и так далее. То есть это многопартийное правительство. И вот с этим многопартийным правительством мы должны уметь делать реформы. Да, наша команда будет как базовая, но она будет состоять из 20%, а 80% будут другие люди. И если они будут исполнять свои обязанности, мы будем от них требовать. Значит, мы будем выставлять на Меджлис и говорить, вот смотрите, этот министр не выполняет все реформы, которые уже утвердили, вот поэтому мы рекомендуем его убрать и так далее. То есть все законные шаги будем делать. Преимущество парламентской страны, ДВТ или другая партия, руководитель правительства, в любой момент решение Меджлиса в этот же день может в отставку уйти. И все, нету его. Он может также привлечен к ответственности без всяких там сегодняшних вот процедур. Очень просто все. Посмотрите Япония. Через каждые 6 месяцев
Временное правительство меняется. То есть правительство меняется, уходит в отставку. И это не значит, что Япония скатилась вниз. Нет. Она лидирующая страна в мире. На первом месте. По ВВП на душу населения на первом месте она. Это значит, это работает. Это значит, это... Ну как можно контролировать власть? Только таким образом. Меджлис должен оценку давать. Не выполняет, тут же в отставку брать и все. Тогда власть будет бояться и коррупции, и всего. Кроме этого будут другие инструменты борьбы против коррупции. Свободная пресса, свободные журналисты, депутаты, народ, прокуратура, полиция, МХМ. Все эти органы, они будут только этим заниматься. Поэтому это элементы демократии, но в целом это все демократия. Я живу в этой демократии, поверьте. Один раз меня остановил полицейский. Я только с Туркмении приехал. По привычке я ему даю там 100 евро взятку, чтобы он мне штраф не сделал. Он на меня посмотрел и смеялся долго. Он мне сказал: у меня зарплата, моя пенсия, мои наработанные часы, дни и так далее, надбавки на пенсии, ты никогда в жизни не сможешь закрыть. Твои 100 евро мне просто не нужны. То есть я не понимал, он мне объяснил. То есть после этого, это я только приехал, я не понимал эту систему. Сейчас я ее изучил вдоль и поперек. Социальную сферу, общественную организацию, схему, систему, экономическую систему, торговую систему, политическую систему, общественную систему. Все. Я изучил специально, потому что мне было интересно. И я посмотрел, она очень мощная, поверьте. Сегодня вот мы спорили с одним человеком, он звонил мне с одной страны очень далекой и говорил: вот я помогаю людям, и я хочу открыть фонд милосердия. Вот так в Туркмении так будет, вот так будем делать так, чтобы государство помогало. Я ему объяснил, что государство должно уменьшиться в масштабе. То есть народ должен управлять. То есть народная власть должна быть. То есть если мы создаем фонд милосердия, то это народ должен финансировать. Но вот этот фонд не должен финансировать студентов, там, тот, кто больной и так далее. Для этого есть государство, есть страховка медицинская. И студентам пособие он дает, кто безработный, он дает пособие и так далее. Он выполняет функцию. Вот то, что он не успевает выполнять функцию, вот для этого есть фонды дополнительно. Они дополнительно, то, что государство не успевает, должны давать. Но разделить надо. Если мы с государства начнем выделять деньги, значит у нас будет какая-то служба. Это опять бюрократия, это опять расходы, это опять коррупция. Потому что там деньги. Поэтому надо полностью различить. Государство должно создавать условия и контролировать. Все. Не входить, не давить никого. И государство должно быть контролируемым. Тогда взаимосвязь есть. Нара ДВД, уважаемый Мурат Марал, я согласен. Я не знаю. Так, я вообще-то против. Так. Ну, если других вопросов нету. Нара Дид пишет: Лиза, я даже билеты бизнес-класс куплю ему, пусть только скажет. Вот смотрите, вы хотите меня побыстрее загнать в Туркменистан. Да, я могу поехать. Что это решает, скажите? Готов ли народ встать? Нет. Я приезжал в Турцию. Встречался с людьми. Народ тоже не был готов. Вот далеко ходить не надо. У нас есть там Аллаберды и Пейхамберды. Лидер помощнее, чем Курбанов. Его посадили. Что мешает прийти в тюрьму и требовать его освобождения? Он незаконно посажен. Ничего. Никто же не делает. Почему никто не может прийти домой к этой семье и оказать какую-то финансовую, материальную или просто поддержку? Нет. Почему? Потому что ждут Бэтмена. И вы, Нара Дид, на меня смотрите как на Бэтмена. Я не Бэтмен. Я нормальный человек, здравомыслящий. Делаю логичную, здравомыслящую работу. Я стараюсь реально жить. То, что я могу сделать, я делаю. То, что не могу, но я не могу сделать. Поэтому это вот победа над диктатором, это не задача Мурада Курбанова и там его какая-то прибыль. Нет. Это не бизнес-проект. Это наше сопротивление диктатуре. Это и моя задача, и ваша, и другого, и пятого, и десятого. Это задача народа целого.
ни Курбанов, ни ДВТ одно не решит эту задачу. Поэтому мы вам все объясняем и хотим, чтобы весь народ поднялся для этой задачи. Хотя бы поднялось 30%, остальные их поддержали. Хотя бы это мы добиваемся. Вот над этим мы и работаем. А когда народ будет готов, нам бизнес-класс не нужен, мы там окажемся. На этом я заканчиваю свой эфир. Если других вопросов нету. Окей. Всем большое спасибо. Yine de hormatly vatandaşlar, sizin barýyňyza men rozy orada aýyna bar dowat dileglerimi yerine ýetirsin Allahyjan, Hudaýjan we bar sadakalaryň kabul bolsun. Sag bolun, inniki duşuklar çeldi.